Ukrainanyň Daşary işler ministri Dmitri Kuleba Kiýewiň Rus güýçlerini garşy durup bilmek üçin bu söwüşde özüni zerur ýaraglaryň ählisi bilen öz wagtyny üpjün edilmegine çagyrdy. Meniň sorayan zatlarymyň düzümi ören ýöneköy. Onu diňe 3 sany zat bar. Yaraglar we yaraglar diýip Kuleba NATO'nyň 150 baş edarasyna jurnalistlere ýüzlenip aýtdy. Ol NATO yaranlarından has köp uçaryň, howa goragy ulgamlarynyň, raketalaryň we harwuloglaryň iýerilmegini sorady. Şeýle-de Kuleba Ukrainanyň günwatardan Russiýa garşy newit gaz embargosyny girilmek barada talabyndan el çekmejekdigini aýtdy. Biz doly newit we gaz embargosyny girilmek barada talabymyzy dowam etdireriz diýip ol NATO'nyň Daşary işler ministrleri bilen duşuşynyň öňü syrasynda jurnalistler bilen eden söhbetdeşligini aýtdy. Germaniýanyň Daşary işler ministri Annalena Baerbock dürli harby ýaraglary iýermek bilen NATO'nyň Ukraina'ya berilýän kömegi nädip ýokarlandyrmaly barada maslahat edýändigini aýtdy. Biz öz hyzmatdaşlarymyz bilen bilelikde Ukrainanyň geljekde nädip has ýygyjam we has utgoşukly gollap biljekdigimizi içgin tin edýäris. Sebäbi olaryň goranmak hukugy bar we biz dürli hyzmatdaşlar bilen bilelikde olaryň özlerini goramak hukugyny gollaýar diýip Baerbock NATO ýygynyň eden çykyşyny aýtdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski öten akşam eden ýüzlenmesinde Rus goşunynyň Günnogorda täze hüjüm üçin güýç toplaýanlygyny öýdürdi. Kreml bu sebäpdäki maksadyny Ukrainanyň senagat merkezi bolan Donbassy goşadyrnak içinde azad etmek bilen düşündirýär. Biz söwüşürüz we ýa-da tesmers diýip Zelenski aýtdy. Russiýa çyny bilen parahatçylyga ymtylyp başlaýança biz özümizi goramak üçin ähli mümkinçilikden peýdalanarys. Biziň topragymyz, biziň gelejegimiz. Biz olardan el çekmeriz diýip Ukraina liderini ýetdi. Russiýanyň öz dugullegşir goňşusynyň üstüne goşun çekip Ukraina şäherlerine 6 hepde berýän hüjümleri şuň küne çenli 4 millionyň gowrak adamyň daşary ýurtlara gaçyp çykmagyna sebäp boldy. Müňler çadam öldürildi ýa-da yaralandy. Ilatyň 4den bir bölegi öwlarsyz galdy. Şäherler haraba ýuruldy. Bu ýagdaý Rus elitasyna hemde ykdysadyýatyna garşy görülmedik günwatar sanksiýalarynyň girilmegine alyp geldi. Şu hepdäniň başynda Kiýewiň Demirgazyk Günnogorundaky şäheriň Rus basyp aljylaryndan azad edilen bu uçanyň köçelerini öldürilen raýatlaryň hopukturjy suratlary peýda bolandan soň bu uruş sebäpli dören halkara gahar gadaby has ýokarlandy. Yerli resmiler Rus güýçleriniň diňe bu uçada 300den gowrak adamy öldürendigini, ol adamlaryň 50 çemesiniň jezalandyrylyp öldürilendigini aýdýarlar. Moskwa bu aýplamalary ret edýär. Fransiýanyň Daşary işler ministri Jean-Yves Le Drian bu uçada kırgınçylygy galp maglumat hökmünde görkezmäge synanşan tweet sebäpli Russiýanyň Parisdäki ilçisini gürleşmek üçin çagyrandygyny aýtdy. Şu aralykda Ukraina häkimetleri Donbassda ýaşaýan adamlaryň derrew howpsuz ýere çykmagyna çagyrdy. Biraz wagtdan soň adamlar o daçyşlygyň aşagyna galarlar we şondan soň biz olara kömek etmek üçin hiç zat edip bilmeriz diýip vice-premieriň ornatary Vereshchuk 6 aprelde aýtdy. Birleşen Ştatlaryň anonimlik şerti bilen gürleşen goranmak resmisi Russiýanyň Demirgazykdaky Kiýew we Çernihiv sewitlerinden goşun çykarmagyny tamamlandygyny, bu ýerden ýa-da çeken 24 000 ýa-da ondan hem köp eskerini Belarusa ýa-da Russiýa iýerip täzeden enjamlaşdyryp, täzeden gurnap, belki-de Günnogor Ukraina iýerjekdigini aýtdy. Emma bir günwatar resmisi adynyň aýdylmalygy şerti bilen aňta guruluklarynyň hasaplamalarına görä Russiýanyň söwüşde ıskyndan gaçan goşunlarynyň Günnogor Ukrainada gaýtadan jemlenmegi hemde hüjüme geçmek üçin bir çemes wagtyň gerek boljakdygyny aýtdy. Birleşen Milletler Rumusynyň baş assambleýasy 7 aprelde Russiýany BMG-nyň Adam Hukuklary Geňeşinden çetleşdirmek üçin ses berer. Birleşen Ştatlar we onuň günwatar ýaranlary bolsa Kremli uruş jenaýatlaryny aýplap, asuda adamlaryň köpçüliklerin öldürilmegi sebäpli täze sanksiýalar toplumyna girýär. Birleşen Ştatlar
Kiýewiň daşyndaky wagşyçylyklara jogap hökmüni 6 aprelde Putinin iki gyzyna garşy sanksiýalary eglan etdi we Russiýanyň banklaryna garşy ulanýan jeda çärelerini güýçlendirýändigini aýtdy. Angliýa bolsa öz gedegine Russiýa ýatyrylyp biljek maýa goýumlaryny gadagan etdi hemde ýylyň ahyryna çenli Rus kömürüne we neftine garaşlylygyny bethetmek wadatyny berdi. Russiýa bilen aradaky kadaly söwda gatnaşyklaryny togtatmak we prezident Joe Biden'ın Rus neftiniň importyny gadagan edýän ýerine ýetiriş çäresini kodlaşdyrmak üçin Birleşen Ştatlaryň Senaty 7 aprelde degişli kanuny kabul etmegi meýilleşdirdi. Söwda gatnaşyklarynyň togtatylmagy prezident Biden'ı Russiýanyň käbir importlaryna has ýokary nırh kesmek mümkinçiligini berer.